Ele el, yürege yürek berişip, halasypdyk şeýle jan bilen tennen, maňa beren wagdalaryňy unutup, birden käse goşup gitdiňle menden. Bir pursat görmesem ýokdy kararym, wagtyndan iri solly seýgi gülzarym. Düýp göter üýtgüdip arzu hyýalyň, birden käse goşup gitdiňle menden. Sen unutdyň, menem unudaýynmy? Özgäne gujokda ýyladaýynmy? Janymy gynnaman aýadaýynmy? Birden käse goşup gitdiňle menden. Kırıp gitdiň arzularymyň ganatyn, gözüňimden gitmedi gözel syratyň. Bugün görüp dostum bilen suratyň, beýle zada garaşamokdum senden. Şoň üçin aýrylyp gitdiňmi menden?